Indi men size yine de köpüňiz görönsiňiz Krosnaches diýip ýanky çıkan kinofilm bardy. Sebäbi halka garşy görüşýän bir maşgala. Bulun yegenleri, dogonlary, ýene şoňa ilteşeni, ogly, gyzy, agty hemmetine özü mafiya, milletin garşysyna çykan mafiya. O mafiýaňam ýene de bar, haloplary bar. Şol kinofilmde aýdylan bir söz bar, ýanky olaň kakasy öz önamly adamsyna bir söz aýtdy. Haçanna sen ýanyňa bir adam gelip ina plan bilen oňuşmaly bolsa men şoň bilen gürleşip bilýän diýen bolsa sen anyk bilmelisin şol adam seni eýýäm satanlyk diýip. Siz bir mingemin ene doňuzynyň çykyşyny, buloň çykyşyny diňleýäňizmi? Ha? Diňe biz kömek edebiler soňa. Sen gowusyna gara. Sen ikbalyň gur dewlete çözüp bili. Gurban. Sen gowusy Murat Gurbanow ya maňa jaňa daý. Siz kim özüňiz? Size kim berdi oňalyk ihtiýary? Siz bu giden milletten, jemaatdan öňe düşürýärlik. Siz niräň iti? He? Näme biziň ikbalymyzy çöz? Kim size oňalyk ihtiýar berdi? Devlete diýen bolýan, lider diýen bolýan, sen o? Ay sen özüňe kim diýsen diýäy. Men üçin siz bitirin baryňyz kezzap. Mavrodi, hakykyna mavrodi siz. Milleti bulaşdyryp beren.